paýtagtymyzdan uğralan hormatly prezidentimiziň uçury bir näçe wagtdan Tokyo şäheriniň Haneda halkara howa menziline gelip gönni. Howa menziline döwlet başlarymyzy resmi adamlar mehr aşadylar. Merim Morşiali häzirki döwürde diýip bolan dostlukly Türkmen-Yapon gatnaşyklary strategik hyzmatdaşyň aýdyň mysgasy bolup durýar. Özara hormat goýmak we din hukuklyk ýörelgeleri birlikde giňmeçeril tassamalary durmuşa geçirmek üçin bir bünyat bolup hyzmat edýär. Yaponiya iş saparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Fukushiro Nikage bilen duşdy. Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy hormatly prezidentimiz bilen duşmagyň özü üçin uly mertebedigini belläp, Türkmenistanyň strategik taýdan ähmiýetli Merkezi Aziýa täwirtini Yaponiýanyň ýesaty hyzmatdaş bolup durýanyny aýtdy we döwlet başlarymyzyň şu gedekki taparynyň iki taraplyň gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykarmaga itergi berjekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz hoşnetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, anlaşmaga we özara hormat goýmaga esaslanýan Türkmen-Yapon parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmek üçin bugünkü duşuň ähmiýetini bellidi. Belenşäýärli soňky ýyllarda Türkmen-Yapon parlamentary hyzmatdaşlygy durnukly, iýlikderli häsiýete eýe bolup, hil taýdan täze derejä çykarly. Türkmenistanyň mejlisi bilen Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň arasynda dostluk toporlary kerek edýär. Bu toporlar kanun çykarjylyk işine we insanperwer ulgamda gatnaşyklary ýola goýmak we pikir alşmak üçin mühim meýdançydyr edýär. Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy hormatly prezidentimiziň şu ýylyň aprel aýyna Yaponiýa amala arşan saparyny ýakymly duýurlar bilen ýatlaýanyny aýtdy we Expo 2025 bütün dünýä sergitinde Türkmenistanyň pavilyonynyň ilkinji bolup açylanyny we onuň serginiň iň gelim güdümli ýerlerinden biri bolanyny bellädi. Şeýlekem parlamentiň wekiller palatasynyň başlygy hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň kemişilik beýtaraplygynyň 30 ýylyna bagşlanýan halkara paragatçylyk we anlaşmak forumynyň üstünlükli geçirilmegi bilen tüýsürekden otady. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyndaky parlamentary hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde ösürjekdigini anan bildirip, birek-birege bir jan saglyk we arwaşyk baradaky arzuwlaryny beýan etdiler.